Yedinci dersi Sunen-i Tirmizi'den. Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihil kerim. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem "Ez-zulmu zulumatun yevmel kıyame." Farsi tercümesinde zulüm bi insafi bi şekli tariki mübaşet der ruzi kıyamet. Yani "Ez-zulmu zulumatun yevmel kıyame." Yani bir adamı zulmetmeklik erti kıyamet günü kän garanqılıklar bolacak öwünde. Zulüm deyip näme diýerler? Bir-birinden haqqy bar. Haýsy bir zatda bolsun. Şoň haqqyny iýmeklikde, kamil iýmeklikde, ýa şoň haqqyndan biraz iýmeklikde, ýa şoň haqqyny kamil bermezlikde, birwede haqqyndan alýarsyň. Birwede haqqyndan kemýärsiň. Birwede hem kulle mahrum etýärsiň. Porum zulüm bar. Odam jamaada biz şu ýaşap ýar, her kimin haqqyna zulmetmek erti kıyamet günü ömüde ulaqan garanqılıklar bolacak kıyamet günü. Şu adamana bäri başy ýanky rahnymay randygin haqqynda. Sen haqqy taqatdan birine ba, birisi buga talmaly, birisi buga talmaly, biri durmaly, biri durmaly. Ştatlan haqqynda şu taada da haqqa aýt etmek gerek. Bäzen torlaýarlar da şu rahnymay randygin gawanini raýat etmeklik näme? Mufti Taqi Habezolla diýipdir, wajyp diýipdir. Şu rahnymaýlandagi bar maňşlarda sıbgat almaly, putadan pana etmeli, putadan dogrmaly, otadan pana etmeli. Şu zatlar raýat etmeklik şer'en wajyp diýipdir. O näde wajyp bolýar? Şoň biler adamlardan düzen kanuny. O Allah tebarek we taala düzen kanuny ne? Adamdan düzen kanuny. Emma şu adamdan düzen kanunyny raýat etmesen näme bolýar? Bir-birine durmaly. Sen aýlanmalardan aýlansan bir gorsan gapdan gelakana biri kaptandan vurmaklık imkanı var, bir adama vurmaklık imkanı var, bir adama vursan sen bir adamı bir ömrüne hakaret edýärsiň, eden näme? Zulmüň derekli. Şoňa mende şaýty bir zady ki bar, döwlet şony bu unwany gawanini ijtimai goýan bolsa, şonu raýat etmekdik biziň boýumda näme gerekli? Sen mesela bir näme rahnymay, ranyndygy üçin ulaqan 1-2-24 taýşa bilen serkarynda. On şoňa mende şaýty bir zat temmarahim şoňa zulmetsen eti kıyametin garanqılıklar bolacak. Indi şu hesap etsen adat ýüzünde siz wagt pişik diýämi, mişik diýämi? Mişik diýäňdi. Ha biz wagt pişik diýämi ha, ýolmy halyansla. Şo mişik diýä pişik göreňde beter mezlum şey. Emma öňde onu ulaqan zalim şey. Tçanna edip oýnaşyň görýärmi? Rahim şundan aňyr zulüm ýok. Tçan oýnap ýüregini ýadyr öldürýär. Hem jüri ýakadana. Emma öýde girip çykypýar da, zalla mawlapdy hen ýanynda. Göreňde bir mezlum şey. Hiç bir nece çereklerek kota barahim yörtük gelipdi, daşından aýlanıpdy. Peygamber Huda aleyhisselam şu heýwany zulmetmekden hakynda aýdypdyr. Hemçe ki awal kilasi eşdenlerden bir denana, bir dene pişigi daňallygy derekli daňypdyr. Onşan göwermäpdir ki başdaki haşeratlardan o çegirtke bolsa aňlardan iýsin. O da şu ýagdaýda ölüpdir. Şu derekli Allah tebaraka cehenneme aklady. Yani o sen heýwany da zulmetmek dogry. Meyazar muri ki dane keşas ki can darıdı can besi şirin hoşas sen ayağın aşağına qarınska da başarsan zulmetmelilerden. O zulmetmeliler olanna bazen qarınska tını gurun bolýar. Öýüye gelipdir qarınska. Çolupdyrlar, hin döretdirler. O näme etmeli? Ya hemen orgun bir yerden urupdu, ağa biz yere ektik biz diye kullen niye? Çolupdu qarınska diye biziň ekşimde o da çekip barpar. Bu näme etmeli diye. Haýsy bir ýerde, haýsy bir heýwan it bolsun, pişik ýa mişik bolsun, şoňa mene şwarahim, taňa diýen marahim, garynçyga bolsun, möý bolsun, adamlarda derer bermekden uğruna düşse, şundan derer gelermi hadi gorksaň, şonu öldürmekdige, şonu kullen başdan homaklyk ejada bar. Ine rakem her şu garynçyga da şeýle mümkin bolsa bir haşere köşe şu döregini öldürenak, gasyryp göberýär. Bota şondan tepmekdik. O bolmasa öldüreniň aýby ýok. Ya ordan hem taýan iti bar. Sen hem taýan iti taňy bar, ahim geçirenak, geljegi getirenak, zor bar ahim dohultdy. Odamlar awal hamer ýetine bir kısap aýtmaklyk. O hat bolmasa näme? Şäherdarya habar bermeklik. Aga, sen şonu bizim başymdan aýyr. Aýçak bolýanym, gara zulmetmeliler diýip öz hakyndan da hem ýerde geçip bolanak. Olar zulüm bolmaýar. Hem şeriat ardaň bir hakym var jamaada, sen hakyny demeklik de farz, haky bermeklik de farz. Emma habardar bolmasa arda näme? Başga bir benlere zulüm edamalı. Ama şoň hakynda beter habardar bolmaly ki näme? Zulm edamaly. Başdaki hadise gelipdir.
Ve iyyakum ve'z-zulme. Peygamber Aleyhisselam diye katı zulümden korkun dedi. Bu tadı yok hadis. Ben yama kulağıtam. Kitapta yok, ben onu şuruhatından da davet ya. Ve iyyakum ve'z-zulme Peygamber Aleyhisselam diye katı zulümden katı korkun. O ne mi diyeyim? Fe innehu zulumatun yevmel kıyame. Erti kıyamet günü zulüm diyenler ola kavmin karanlıklar olacak adamların önünden. Bir pişege yemişige zulüm edilecekli, nerekem cehenneme aklamtır. Şu taydan hevara havarda olmalı, hiç bir daha zulüm etmelerden. Sonra Peygamber Aleyhisselam bula zulmü hakkında yaptır. Tabi yine bir tavsiyettir. Ve iyyakum ve'ş-şuh fe inneme ehleke men kana qablakum. Hevara katı korkun, bakil sultan yaptır. Bakilçılıktan katı korkun ki fe inneme ehleke men kana qablakum. Şu bakilçılık sizin ötülüğün geçen adamlar bedene uça şolarda bakilçılık helak etti diye. Kur'an'da iki tane lafz geliyor bakilçılık hakkında. Bir geliyor bukhulli. Ya bakhalun geliyor bakilçılık etiyeli geliyor. Bir geliyor şuh geliyor. Ona da bakilçılık diyor. Bakilçılık sade bakilçılık bilen şuh ne farkı var? Allah tebarek ve teala Kur'an'ın için ikisini de yamallaptır. İkisini de mezemmet ediptir. Ve ikisini de sevmeyenlerine ediptir. Yine bir farkı var. Şuhun hakkında getir Kur'an'la. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Her kim nefsinin şuhundan saklanılsa, şuhtan saklanılsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Pes khas o cemaat, necat tapacak cemaat diye. Şuhtan saklanılsa. En şuturatında bakilçılıktan da saklanmaklık gerek. İnnellezîne yebhalûne bimâ âtâhumullâhu min fadli. Olar ki bakıcılık etýär Allah'tan veren fadlından malyna zekat berenek, malyny üşür berenek. Oşa bakıcılık etýän adam da var. Oşaňa menes başga bir gerek bolup duran ýere wajyp teň boýuňa harz etmekdir. Şo wajyp bolup duran ýerde harz etmeseň Allah tebarek ve teala bakıcılık diýipdir. Erti kıyamet günü bokurdaňa ýylan oturşak şol zekaty üşürike bakıcılık bir adam bermekdir. Ama ulamalar sada fark etýär. Diqqat etseňe bir wala bakılçılık, bir wala şuh. Tercümehine var onda, ikisinde de bakılçılık diye bir farkı var yani. Bokhullydygy, bakılçılık diýdigi falanyň boyuna wajyp bolýan üşür var. Wajyp bolýan zekat var. Wajyp bolýan kömek var. Bir wajyp bolýan kömek näme? Sen malyň ma, erkek doguna ölenilmeň etdi. Ýaşyny da ýetipdir. O sen malyň ma. Şita da şoňa kömek etmekde sen boyuna wajyp. Bay adamlar iki bay. O şoňa menes üşür zekatdan maşa her bir migdar iki dine kömek gerek. Ne migdar gerek? Ve ne kadar şoň elinden gelipdi, şol migdar kömek etmeklik şoň boyuna eýni üşür zekat wajyp bolýar wajyp. Şoňa menes haýda bir dogan togmy diýende wagan den gerek boldy o tarafa. We sen de elinden gelip duran dappa şoňa kömek etmeklik wajyp. Wajyp bolup duran sen kömek etmeseň Allah da şoňa bakıçylyk diýipdir, bu haramdır. Bu taýda bakıçylyk var. Malyn berenaklar. Emma şuh diýerler näme? Bu da wajyp bolup duran bermeli ki berenak. Üşür yok, zekat yok. O berkeleke dursun. Ondan başga qarada haris, hırs baraqy wujuduna giripdir. Qara şol artacak ol başına gaýdy. Farkyny anladın näme? Bakil faqat berenak, eşet malyna razy. Ol hem berenak hem köletjek ol başına gaýdy. Allah tebarek ve teala şoň ikisinde Kur'anna aýdypdyr o Peygamber Aleyhisselam hadislerinde aýdypdyr. Peygamber sallallahu şey diye ketir ve iyyakum ve'ş-şuh qati qorqun hem bakil bolup hem de dünýäň many halis bolmaklykdan fe innema ahlaka men kana qablakum onani şu bakilçylyk sizin ötelden geçenleri geçen kavimleri helak eden dinden çıkaran sıdat dipdir. Ona ne yapılmadılar ola? Ona diye fesefaku dimahum şey bakilçylyk sebäpli kan döktüler diye. Birbirlerinin kan döktüler. Ve qatta'u arhamahum tamam sele rahimlerini doğan qardaşlyk aragataslyk bolmalar. Bular kullan qat edipdirler. Ve ahir kıyaman da vastahallu maharimahum dipdir. Hudaý taqqyn şıgadar şolaň nefsleri şolaň wujuduna barahim mustawli bolupdyr, galyp gelipdir. Öz mehremlerinin ýanyna bardylar. Şu bakıçylyk bar adam yani şeýle bir telekeçilik etýärmi idi. Men şu açam ömrümde 2 neferden eşitdim şunu. Yani 2 nefer öp tecrübeni etdiler bana. Ýa-da bakıçylyk bilen wujudymy da gerek gördi ýa-da. Şu 2 nefer dillerini aýtdy bana. Bir hem atlarını etmek niyetim yok. Şu diýdi, Hafız diýdi, şu diýdi, şeýle bir zat eger şu uğruna gitsen adam öldürjek şu diýdi. Bakıçylyk diýip bir zat bolmaly, Hudaý takan adam wujudyna gelmekden. Şol eger wujudyna gelse diýe, şu uğruna gitsen, men wujudyma geldi ýa-da. Şu uğruna gitsen diýe adam öldürjek şu diýdi. Beter bir nazur zat bolmaly Hudaý takan ýani.
Onun şu taýda şahynda Allah tebarek we taala tygylmaklyk gerek. Bir wagtda geljek bolsa, omunda bir maňa bir tejribeni aýtdy. Kimen ýüregime najur bakyşyk geldi. Men doga edip ýüregimden şonu çykardym diýerler. Najur zat diýerler. Ýani sen gejegini sen ýatyran akdy. Bir sen bimeradi el hasudu la yasud diýip bir makula bar. Ýani bahyl adam hiç de aramışy ýok. Şondan o başy biriň ewegdenne, başy biriň ötenne, başy biriň baýanna, başy biriň awdan maşyenne, başy biriň awdan motor menenne, maşyn menenne esen rady diýerler. Odam şu da adamdan wujuduna gada, o da hemme daşçylardan senden gowurny. O beýdipdir, bir şey dipdir, o şey dipdir. Ama nereden aramış gelmeli? Otam çok Hudaý taqqasan bir dert bolmaly. Adamdady her dady mecbur etdiýär. Peýgamber sallallahu näme diýär? Şol bakyçylyk ýap boldy, gan döktüler. Sele rehem gat etdiler. Ve naud billah öz mehremleriniň ýanyna bardylar diýip Hudaý taqqasan. Şu taýdan habar bolmaly. Zulm edamallar. Öten şaňy hem aýtdym ha. Yani Peýgamber Hudaý aleyhissalam her bir küçüğünden bir kefedal öwürlerdi diýär. La imana limen la ahdele. Sözü bolmadyň imany bolmar. Şonda wagty sözünde durmaň zulmet ýanda. Sen algy bir ýet gaýtyp dursaň palamat berjek. Sen homsaten şoň hakyny ödemende zulmet ýardyň. Peýgamber Hudaýsam günne günaşa şu kefi memberden öwürlerdi diýär. La imana limen la ahdele. Sözü bolmadyň imany bolmar. Ve la imana limen la amanata la. Amanata hyýat edýän adam onda imany bolmar diýip aýdar. O sahabalar gaty gorkup ha namaz bilen Hudaý Allah bolana. Halkın hakkını Hudaýdan Allah bolana. Yani imanda doğurduracak adam zarur näme? Öňçeden Hudaý bilen doğurdurmaly. Hop 11-nji hadise bar idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözi näme? El-badi bis-salam bari'un minel kibr. Şuru kunande be salam az tekebbür bedur astipdir. Yani başta salam berýän adam tekebbürden yani daşýaty. Tekebbür diýip bir zat adamlaryň wujudundan ödüň ulaqan tutmak. Bir öle ulaqanlygyny adam ödi milletin arasynda hakykat aşkar etýär. Hemşe sen jawan oğullar görýärsiň, ýüreginde bir tekebbür bolsaň, eli tak çermäpdir. Ýakada şeýle açygly, ýürüýände de näme etýär, hakykat belli etýär. Aşkar bir tekebbür. Oşa tekebbür adamlaryň wujuduna girse, başga adamlardan özüni ýokary görýär, artykmaç görýär. Şu ulaqan bir meriçilik kenäme senin içinde ýaty. Şon aýyrjaklaryny näme etmeli? Peýgamber ýol öğretdir, el-badi bis-salam. Başta salam vermekdir. Özüni kiçeltmeklik, öňçekden salam vermeklik, şu näme etýär? Senin tekebbürüň aýrýar diýär. Otam şu taýda mana salamyň hakynda muhtelif rivayetler gelegdi. Öňräjikde Cerehede var men şu hakynda gurrun etdim. Men bu ýamaşdan şonu öwürläýin. Bir ýamaşdan tezkire bolsun. Peýgamber Hudaý aleyhissalam salamyň hakynda muhtelif rahnumaýlar edipdir. Muhabbet etmekden ýolunu öğretdir. Awala adullukum ala şeyin. Size bir zat öwredeýinmi diýipdir. Eger şonu etseňiz birbiriniň muhabbetini artar. Aýtýar Resulullah näme? Onda salam bermeli. Yani afşawus salam. Salamy köpden köp bermeklik şu ara muhabbet getirýär. Ondan sonra Peýgamber Hudaý ýene bir aýdan sözi bar ki inne awlan nasi billahi men badahum bis-salam. Beter Hudaýa ýakyn kim diýipdir? Her kimi ki awwal başdan salam berdi. Yani iki neferden tadaşýardyň, üç nefer tadaşýardyň, şu awwal başdan salam beren adam şol Hudaý Taala hemmenden meter ýakyn adam. Kile ya Resulullah aýdypdyr ya Resulullah er-rajulan yeltaqiyan ayyuhuma bada bis-salam. İki nefer tadaşýar, haýsy bir öňçe salam berdin? Peýgamber aýtdy diýe her gaýt Hudaý ýakyn boldy. Yani Hudaýdan ýakynlyk gerek bolsa näme etmeklik gerek? Salamy öňçek bermeklige alet etmeklik gerek. Oşa turatynda sahabe-i kiram radıyallahu anhum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şol aýdan amal etjek bolup salam kämer melipdir. Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma Hazreti Umar'ın ogly Bagdara giderdi diye. O da maňa Bagdarlar hopdyň Bagdarma hele ýok, zat ýok. Täçhümet rahnama men bir wagt Pakistan edildi diye. Bir şehre diye biz diye teşkil etdi diye de. Tamam dışarıda cemaat tebliği diye. Eger bir däne hele watan Bagdara. Bilkul hele ýok aslında. O Medine'de Bagdarlary Peýgamber wagtynda şoparmışdyk. Mecbur bolup burada edip bir gödagyrya bir gelamata umumy soratynda denany cemaata kullanmady. Bagdara gelmermişdik yani. Şonda Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma mahsus Bagdara giderdi diye fakat salam vermedi. Näme işin var? İşim ýok. Fakat salam vermedi için Bagdara giderdi. Assalamu alaykum we alaykum selam. Assalamu alaykum we alaykum selam. Odam şu salam vermeklikde enni
Hudaý tebarek we taala Kur'an'da aydan görünsü ve idâ huyyitum bi tahiyye her vakit salam verilse fe hayyu bi ahsana minha. Siz ondan gawrak salam verin. Aw rudduha ya şoň öz salam bereni şoň öwrden berin. Peygamber Hudaý sallallahu hakkında bir rivayet ediyor. Peygamber Hudaý sallallahu bir yerde oturuyor. Afdan girip bir esselamu aleyküm dedi. Peygamber Hudaý sallallahu ve aleykümselam ve rahmetullah dedi. O da arttırdı. Öyle de ne çakon ne mi? Ve aleykümselam demek ki ecada var. Ve aleykümselam ve rahmetullah deyip arttırmakla. Bir kapıdan girdi diye esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip. Peygamber Hudaý sallallahu ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip. Eğer Peygamber sallallahu ve aleykümselam ve rahmetullah deyip şoň aydandaysa da hakkını eda etti. Bundan gavrak etmek demek o berekatuhunu arttırmakla. Yine bir adam anırdan geldi diye esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip. Üçünden aytti diye. Peygamber Hudaý sallallahu bırakın ve aleyk dedi diye. Yani sana da olsun. Odan bir vakti bir salam verip anırdan gelene şu esselamu aleyküm hen kemezkem ve aleykümselam demeli. Eğer ondan kavuracak adam ve aleykümselam ve rahmetullah demeli. Eğer esselamu aleyküm ve rahmetullah deyse ondan kavrak verecek ona ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu demeli. Yok hem de ne sadece ve aleykümselam ve rahmetullah demeli. Emma bir adam gelip şun bari onu aytsa esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu deyse sadece ve aleyke demeli şun. Yok da ve aleyk deyip de otan var ya ve aleyke deyten beter avadan var ya. Yani yankaydan da adlan hem mesela sana bolsun demektir. Odan asıl sünneti salamı ara şu işlerinden geçirmelilerden. Bazen ahadislerde geliptir. Ve mağfiretuhu ve ridahu deyip. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfiretuhu ve ridahu geliyor da. Onlar sünnet değil. Yani asıl sünnet ne şey? Ve berekatuhu da töketmeklik gerek salamı. Ta ki ne ondan sünnet tertipte malakim bir çıkmalı yani. Şu suratından yine de hadiste geliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sözünden kim kime selam vermeli, kim kime selam vermeli. Ona tertip koydur Peygamber aleyhisselam. Yürüyüp bari adam oturan adama selam vermeli. Yürüyüp bari adam oturan adama selam vermeli. At oğlu olsa piyada selam vermeli. Onun şu suratından bir cemaat bir oturmasa anırdan gediyen adam selam vermeli. Bir cemaatın içinden bir adam ve aleykümselam diye cevap verse ağlarlarına evet ya boyundan kullen şu suratından tavliye. Onun şu suratından iki adam bile yürüyüp geliyen masa diptir. Hayse bir önce selam verse şu adam afdalliktir diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Düğünün güncan bir kümmede vardık. Ama tertibimi şöyle öğümde. Şimdi Peygamber şey ediptir. Peygamber Hudaý öyle olancık geriye salam vermeyen geriye. Ona çık dedi diye salam verdi geriye. O oğlanlara şafarım Peygamber öğredermiş şimdi. Bir de şöyle etmektik gerek yani. Mesela şu tertibimde şeyle Mehmet Yusuf her hatta ayar olsun bu yadından çıkıp salam vermeyen geriye şoğuy bilen tücrük gün ölkünün üy hanımadan şoğuy çık taşırıyor. On çıkıp yamaçtan salam verip girmeli. Ya ben bir vakti maşine girdiğimde esselamu aleyküm diyemedim. Mehmet Yusuf derdi düş diye. O düşmeli. O hem salam verip girmeli. Kule tertip olup ara. O ben onun kümede gidimde on bir hanıvadı famillemizden bardık yanına. Ben Mehmet Yusuf'u salam vermezdi yurtta. Çık taşırıyor dedim. O şu hanıvada şu taada bir halette temeskor bulun gülüyor da. O şu Müslüman bilene. Müslüman bilene. Allah Teala diyor da ve izâ dehaltum buyûta فَسَلِّمُوا عَلَى أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً وَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتَ her vakit o öğü getirin ediptim. فَسَلِّمُوا عَلَى أَنفُسِكُمْ öğüt hanıvadan salam verin. تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً Allah için mübarek kepsiye. Arafta kepsi deyiptir. Allah tarafından olukan verilen bir hediye şey. Onun için zaten şu hanıvada da her vaat her zaman öyle girlerine sen günü 10 gir, 20 gir, 30 gir. Sen işte salam veren girmeklik sünnet. Bu vaat böyle öyle adam yok. Birçe ödün. Ona esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Yani ettehiyyatı da var ha. Hiç bir adam yok. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Çık kaydan da söyle. Sonra öğlen çıkacak olan da esselamu aleyküm deyip çıkmadı. Adam yok. Ne yapma öyle? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Şu suratını vatalanmamız gerekiyor. Hop, ondan sonra ahir söz yakışıyorum ki İza kunna ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe diye Fethirvat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem balyaka feteferraka beynena şeceretun buradan da aramda bağ düşürdü diye. Böylece o bağın o tarafından ben de bu tarafından fedel takayna yusellimu ba'dana ala ba'd. Aradan bir bağ. Burada geçiyor aradan gelen çehren birbirinden gayip oluyor. Böylece birbirini görüyorlar.
Yine şu tadı salam vermeklik ne mi? Yine şu tadı şu sünnet. Zaten ne doğru olmayan var ya. O da ahun ben de ahun. O belki ben şahit ahunla bulmadık falan yardım etsen. O zaman biz var ya şeyde on tir aramın dengeli. O kaptanla ben kaptanla selamun aleyküm dedim ama. O bir teorim koydu ya. Ama daha kime salam veriyor. O ben de sağa salam veriyor dedim. O ne yazıyor mu hadise bakayım dedim. O adam emeli etmeden sıratla var yardımdan nasıl geldi hadis yerleri. Ha şu hadis o şu. Adam da bir kendine kevayet soram izinden. Ona etmem mehemle ben tekabbür edilmesin. Şu doğrultunda şu salam hakkında çından kaydırmaklık gerek. Ve son sözde belki yeni bir söz var izinle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi: "İza inta ahadukum ila'l meclis felyusellim." Her vakit ki bir meclise varsan salam verin dedi. Fe iza arada en yakum felyusellim. Yine her vakit turqayacak olan yine salam verin. Feleysetil ula bihaqqi minel ahire. Şu evvel içerik girinde bir salam veriyor ya. Şoňa da sünnet diýip düşünýär diými? Ahirde sen turqayacak bolanda da yine o da salam vermek sünnet. Yani sen miman bolýa, ona hoş tamam baradan Allah kowat bersin, Allah yaranmasyň, ýoluň ak bolsun. Assalamu aleykum. Soň söz vermek gerek. Bäde Huda hafiz, be selamet bersi ýene birat diýendi. Emma ahir kep näme bolmaly? Assalamu aleykum. Şoňa awwal salam sünnet-i muakkede hukmy, ahir salam da sünnet-i muakkede hukmy. Bir-birine hiç de farky ýok. Salamyň enki ýeňil hukmy näme? Sünnet-i muakkede almaklyk barama ony wajyp. Oşa da inşallah taala şu salam hakynda şonu öz zindigimizde, öz hanawadamyzda giýerde çykarda şulatda bir ati etmeli lazım. Onu utanmaklyk yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünneti ve Allah tebarek ve teala Kur'an'da ayet şessiyet 61. ayet Sure Nur 18. paragrafı nedir? Şuradan barda okuy Allah teala ve iza dakhaltum buyuta her vakit o ýögeten edipdir da. Yani katibinin araby näet ben welayet ýaryp giýten çyksan salam diýär. O sen şu welayetten şundy beter dogurýarsın hakynda. Evet tohum olan bir ýalňyşy bar, ona näme? Ona salam diýerler. Men bir zady gen galýan şöyle. Türkmenliğinin arasında burada cahillaşıgly. Afganistan Türkmenleri de şeyde, Pakistan Türkmenleri şeyde, Türkmenistan Türkmenleri şeyde. Arabistan'da gelen Türkmenler olu da şeyde. Näme şeyde? Esselamu aleyküm diýende. O esselamu aleyküm we aleyküm selam diýer. Men heyran şuna Türkmenler ahne näme ýerdet gazy? Beruşan ahne ýokşy. Beruşan ahne herkim o salam berdi, tarap aleyküm selam diýer. Emma şu Türkmenler şol eşitip o salam berden 70'den soňappa, şoň 69'da awwalky beren gidipdir da. Şona jokop başlamy. Ben ýyly garan boýuna lagada sen. Sen hakka rady bolada sen. Kağıtımı sohyet ki hakka rady bolada sen. Sen gizaka galyň sen. Söýdämi? Sen ewlem assalamu aleykum diýme, sen ol dogry da kimo. Sen giza atdyň. Ýa-da uçak adam ber. Ýok-da sen hakka rady bolla. Şon assalamu aleykum we aleyküm selam. Şu we aleyküm selam diýmeli Türkmenin. Assalamu aleykum aýtman näme? Hewara kıyım bolmy. Gen galýan. Ne fakat fikir diýdim ki Türkmenler arnam galyp. Ýok boş Pakistan'a. Suat fazay mecazi men habarlaşýanlar. Men assalamu aleykum diýen. O da assalamu aleykum we aleyküm selam. Hem böyle Türkmenli şeyler boldy. Niýeden hoşallygyny Allah bilir. Allah tebarek ve tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullah.